Aho, oğlacık. Bizem almacığı yayacaktık da. Her kim öz payına düşen niye? O ne hili? Ine şu çılıcağa seret, alma men tarapımda durdu. Şette alam sen tarapında. Sana göz jağadını kırıp hep durdu. Beybe. İyi ver de. Çöp çalamam ip görsün ha. Şolardan asiyücüdür. Beyle olsa... Ine bu topa menki. Ya gözün oynayacak mı? Ne adı oynasam şeydi oynarına. Yer ol ya. Dimek. Dimek. Aha. Tigrim men kolyada. Sebep ola men tarafımda durdu. O ne hili? Tigir men tarafımda dura. Bar topun oyna verdi. Şet dalini yiyip. Ay yok. Koy ver. Yok, Koy koyvermem. ver diyen. Koy ver. Yok. Koy ver. İy vay. Yer bol ya. Bir şartım var. Ne hili? Topları kim köp salsa, Ne ammol ya? yengen tigral ya. Demek tigir menki da onna. Görayız. Görayır. Yengilsen, meňe bir şertim var. Näme? Utulsaň, gozucuk tüyü ören nädejek diýen goşgyny aýdyp berýär. Ya gereğin koşku olsun koducuk. Yadadım ay. Menem ýadadım. Yöne seret, men yeňjegim görnüp dura. Yeňji men molaymasam. Birinji topu men sallym. Şoň üçin men yeňiji. Beýle bolsa, iň soňky topa men sallym. Tigir men kolya. Be, siziňem şo ulalaşyp bilmän ýörşüňiz ay. Ulalaşyp çyk hereket ediberseňiz bolmaýarmy? Paylaşyň deňden, oýnaň agzybir bolup, özüňi süýt saýmaly dostuňy gaýmak bilip, gysganmaň zadyňyzy paylaşsaňyz köpeler, şonno diýerler size, agzybirje körpeler. Paylaşın deňden, oýnaň agzybir bolup, özüňi süýt saýmaly dostuňy gaýmak bilip.